Bütün Dünya Sağlık Kuramasının Siriýadäki edarasının işgärleri özleriniň asly Türkmenistanly başlygynyň milyonlarça dollary bisarpa dolandyrandygyny, hökümet işgärlerine kompýuterler, altyn teňeler we awtologlar ýaly sowatlary paýlandygyny we Covid-19 ýurda ýaýranda özüni biperway alyp barandygyny öňe sürdüler. Bu barada Amerikanyň sesini Associated Press habar gullugyna salgylanyp 20 oktýabrda maglumat berdi. Associated Press habar gullugy tarapyndan ele salynan 100den gowrak gizlin resminama, elektron hatlar we beýleki materiallar Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň işgärleriniň derňewçileri guramanyň Siriýadaky wekili doktor Akçemal Magtymowanyň hyýanatçylykly hereket edendigini, Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň işgärlerini Siriýanyň ýokary derejeli hökümet siýasatçylary bilen şertnamalary baglaşmak üçin basyş edendigini, guramanyň we donorlaryň gaznalaryny bitarpa harçlandygyny aýdandygyny görkezýär diýilip neşiriň habarynda bellenýär. Türkmenistanyň raýaty Magtymowa odal guramanyň Omandaky wekili we Yemendäki adatdan daşary ýagdaýlar boýunça koordinatory ýaly birnäçe wezipede işledi. Ol Covid-19-yň bütün dünýä ýaýran döwründe 2020-nji ýylyň may aýynda Siriýadaky wezipesine girişdi. Habarda Magtymowanyň aýplamalar baradaky soraglary jogap bermekden ýüz öwrendik we Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň işgäri hökmünde üstüne yüklenen borçnamalar sebäpli özüne maglumat paýlaşmagyň gadan edilendigini aýdandygy hem bellenýär. Ol bu aýplamalary töhmet diýip häsiýetlendirýär. Amerikanyň sesine görä iň adından 10 işgärden gelen şikaýetler Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň soňky ýyllardaky iň uly içerki derňewleriniň biriniň geçirilmegine sebäp boldy. Gurama öz beýanatynda Magtymowa ýönkelen aýplamalary gözden geçirýändigini tasdiklady we guramanyň daşyndaky derňewçilerden hem kömek alýandygyny aýtdy. Yurtdaky ýagdaýlar we işgärleriň goralmagyny üpçün etmek bilen bir hatarda dören goşmaça bökdönçlikleri zerarly degişli ygtyýarlyklary almak kynçylygy sebäpli bu uzaga çeken çylşyrymly derňew boldy diýip Bütün Dünya Sağlyk Guramasy aýtdy. Gurama Magtymowa garşy edilen şikaýetlere baha bermek we degişli maglumatlary ýygnamak boýunça soňky aýlarda öňe gidişliň bolandygyny hem belledi. Ýöne Bütün Dünya Sağlyk Guramasy derňewiň haçan tamamlanmagyna garaşylýandygy barada wagt möhletini äşkär etmedi. Neşiriň maglumatyna görä Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýa edarasynyň geçen ýyl ýurtda saglyk meselelerini çözmek üçin takminan 115 milyon dollar büdjeti bardy. Derňewçiler birnäçe aý bäri Siriýalylara erwet hyzmat edilendigi we Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň işgärlerini agyr çemeleşilendigi baradaky aýplamalary derňeýärler. Olaryň arasynda beýlekiler bilen bir hatarda şu aşağıdaky aýplamalar bar. Maliýe resminamalарynda işgärleriň sözüne görä, ýurt koronavirus sanjymlaryny almakda kynçylyk çekýän mahaly Magtymowanyň bir gedek 10 000 dollardan gowrak serişde harçlanan 3 milyon gurnandygy we onda guramanyň hasabyna öz gazanynyň üstünlüklerini belländigi görkezilýär. Şeýle-de 2020-nji ýylyň dekabrynda koronavirus pandemiýasynyň arasynda Magtymowa Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýadaky 100den gowrak işgärini flash mob tansyny öwrenmegi tawşyrdy we Associated Press habar gullugynyň gören video ýazylaryna we elektron hatlaryna görä ol resmilerden Birleşen Milletler Guramasynyň bayramçylyk üýşmelerini üçin koreografik ädimleri ýerine ýetirýän pursatlaryny video düşürmegi sorady. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýede ýerleşýän 6 sany saglyk hünärmeni Magtymowanyň işgärleri birnäçe gezek gorkak we ýygygalyk diýip adlandyrandygyny aýtdy. Resmiler guramanyň derňewçilerini Magtymowanyň Siriýanyň rejiminiň ýokary derejeli siýasatçylaryna goşudurnak içinde hoş niýetlilik berendigini we Rus harbylary bilen gizlinlikde duşandygyny, munyň Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň edarasy hökmünde bitaraplygynyň mümkin bozulmasy bolandygyny aýtdylar. İşgärler aralyşdan gorkup atlarynyň tutulmazlygyny haýyş etdiler. Olaryň üçüsi Bütün Dünya Sağlyk Guramasynda işlemegi besetdi. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň Siriýede ýaşaýan bir işgäri may aýynda guramanyň baş direktory
Tedros Adhanom Ghebreyesus'a şikayet hatyny iýerip, Magtymowanyň hökümet işgärleriniň başarnyksız garyndaşlaryny işe alandygyny aýtdy. Hatda olaryň käbiriniň adam hukuklaryny bozmakda sansız gerek aýplanandygy bellendi. Amerikanyň sesiniň habaryna görä, Tedros işgäriň arzasyna jogap bermedi. May aýynda Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň Gündogor Ortaýer deňizindäki sebit direktory Magtymowa zähmet ruhsatyna gidenden soň onuň ornuna Siriýada watlaýyn wekil belledi. Ýöne Magtymowa Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň işgärler baradaky sanawynda henidem guramanyň Siriýadaky wekili hökmünde görkezilýär we direktor derejesinde aýlyk almagyny dowam etdirýär. Washingtondaky Global Ösüş Merkeziniň Global Saglyk bölüminiň müdiri Javier Guzman Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň Magtymowa bilen baglanyşykly soňky aýplamalarynyň gaty biňjilik edijidigini we muňa kadadan çykma ähtimallygynyň ýokdugyny aýtdy. Maglumata görä Guzman Bütün Dünýä Saglyk Guramasyny Magtymowa we Siriýa ofisine değişli islendik derňew hasabatyny açaçan ýaýratmagy çagyrdy. Bütün Dünýä Saglyk Guramasy derňew hasabatlarynyň adatçy jemgyýetçilik resmi namalary däldigini, ýöne jemlenen anonim maglumatlaryň guramanyň ýerine ýetirji geňeşi bilen paýlaşylýandygyny we köpçülüge açykdygyny aýtdy. Bellesek bu dünýäniň awraýly halkara guramalarynda işleýän türkmen raýatlarynyň hyýanatçylykda we korrupsiýada aýplanmagy bilen bagly köpçülüge äşkär bolan megerem ilkinji wakalaryň biri bolsa gerek. Daşary ýurtlarda ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmen raýatlary barada halkara medeniýetinde çykýan habarlar barada maglumat çap etmeýän Türkmenistanyň döwlet media serişdelerinde Magtymowa barada hem hiç ýyly habar göze ilmeýär.